Salam hemmäňize. Bugünkü videomuz interior dizaynında edilen yanlışlar barada. Interior dizayn diýilende köpünç pillerimize mebiller, renkler ýa-da materiallar gelýär. Ýöne aslında kiçik detaller hem interiorun dizaynını bozup bilýär ýa-da görnüşini düýbünden etgetip bilýär. Şoň üçin şunkü videomuzda size käbir suratlar arkaly nädip dogry şekilde dizayn etip boljagyny ýa-da nämeleriň ýalňyşlygyny düşündirmekçi. Eger taýýar bolsaňyz başladyň. Birinji edilen ýalňyşlyklaryň biri portret we suratlary ýalňyş ýerde asmak. Meselem, köp öýlerde portretler kataloga ýakyn şekilde asylýar. Bu ýalňyş hasap edilýär. Sebäbi adam suraty seredinde arkan görüp bolar ýaly göz derejesini asmak dogry hasap edilýär. Ýokardan asmagyň beýleki bir zyany bolsa hem dizaynynızy bozup bilýär, hem jaýyňyzyň içini dar görkezýär. Şoň üçin portretleri göz derejesini assaňyz da hem dogry dizayn etdiňiz bolýar, hem suraty seredinizde arkaň görüp boljak şekilde bolýar. Eger suratlary göz derejesini assaňyz, bu hem jaýyňyzy giň görkezip bilýär. Eger birden köp türlü şekillerde suratlar asmak isteseňiz, onu ýanky düşümýärli suratlaryň göz derejesinde bolmagyna ünsürmeli. Eger şu şekilde suratlaryň aşagyna bir liniýada edip assaňyz, onu ýalňyş hasap edilýär. Ýa-da meselem aşak suratlaryňyz bir razmerlerde bolsa, onu şu şekillerde hem bir liniýa dogry geljek şekilde asyp bilýäňiz. Eger de bir näçe suratlaryňyz hemmesi bir megdeş razmerde bolsa, onu hemmesini bir liniýada hem owadan görünär ýaly, hem jaýyňyzyň içine suratlara serediňizde gözüňize gowy görünär ýaly, gözüňize rahat bolar ýaly şekilde asyp bilýäňiz. Ýa-da köp suratlaryňyz bolsa we razmerleri, görnüşleri başga bolsa, onları hem bu şekilde asyp bolýar. Ýöne esasy ünsürmeli zadymyz suratlaryň göz derejesinde bolmagy. İkinci edilen ýalňyşlaryň biri zanaveskalary ýalňyş ýerden asmak. Zanaveskalar asamyzda birinji aýnaňyzyň görnüşini we razmerini ünsürmeli bolýaňyz. Meselem, zanaveskalar köpünç uzun şekilde pola deger ýaly edip asylýar. Ýöne edilen ýalňyşlyk bolsa, asylýan ýeriniň edil aýnaňyzyň üstünden başlamagy aslında zanaveska patologa ýakyn şekilde asylyp aşaklygyň uzunlygyna pola çenli goýberilýär. Bu hem dogry hasap edilýär, hem jaýyňyzyň içini giň görkezýär. Eger de kiçik zanaveska asmak isteseňiz, onu aýnaňyzyň edil ýokarysyndan başlajak şekilde asyp, aýnaňyzyň gutarýan ýerinden azrak geçer ýaly edip gutarsaňyz, bulam dogry hasap edilýär. İkinji ünsürmeli zadymyz bolsa, zanaveskaňyzyň giňligi. Köplenç aýnaňyzyň razmerinden 2 ýa-da 3 esse giň alynmagy maslahat berilýär. Sebäbi zanaveskaňyzy açaňyzda aýnaňyzy ýapmajak şekilde açyp durulmagy dogry hasap edilýär. Sebäbi daşardan ýagtylyk girende dol ýagtylygy jaýyň içine alyp bolar ýaly zanaveska açylanda edil aýnaňyzyň ifapdalyna gutarjak şekilde durmagy dogry hasap edilýär. Eger zanaveskaňyz açyk şekilde duranda aýnaňyzy ýapýan bolsa, onu hem jaýyňyzyň görnüşini bozýar, hem aýnaňyzyň razmerini kiçik görkezýär. Üçüncü edilen ýalňyşlaryň biri halylary ýalňyş razmerde saýlamak. Şol ýalňyşlary etmezligimiz ýaly haly almagyňyzdan halyly goýjak ýeriňizdäki mebelleriň razmerini ölçäp almak we şoňa görä haly saýlamak. Meselem, diwan kreslolar halyňyzyň içine dogry geljek şekilde durmaly. Eger halyňyz mebellerden kiçik bolsa, onu ýalňyş hasap edilýär. Sebäbi
jaýyňyzyň içiniň dizaýny bilen baglanşyk almaýar ýa-da dizaýny bozup bilýär. Eger halyny gaty uly edip almak isteseňiz, onu mebelleriň ýa-da halyň üstüne dogry geljek şekilde edip hem alyp bilýäňiz. Ýöne mebelleriň aşagynda şekilli hallary goýmak ýalňyş hasap edilýär. Sebäbi hem dizaýny bozup bilýär, hem seredeňizde gözüňizi rahatsız edip bilýär. Ýa-da meselem nahariýan stoluňyz hem şo şekilde halyňyzyň iç tarapynda dogry geljek şekilde durmaly. Eger şu şekilli haly almak isteseňiz, ol hem stol we oturguşdan uly razmerde bolmagy dogry hasap edilýär. Eger halyňyz goýjak mebelleriňizden kiçik bolsa, olar ýalňyş hasap edilýär. Eger spalniňiz üçin hal almak isteseňiz, krawat bilen atlanmak, tumbuçkalary halyňyzyň içine dogry geljek şekilde bolmaly. Eger halyňyz kiçik razmerde bolsa, ýankaýtşym ýaly görnüşi bolýar, rahatsız edici görnüş berýär. Şoň üçin haly almagyňyzdan spalnyda bolsun ýa-da beýleki komnatlarda bolsun, eminle goýjak ýeriňizdäki mebelleriň razmerini ölçäp dogry halyny saýlap bilýäňiz. Beşinci edilýän ýalňyşlaryň biri jaýyňyzyň içine diňe bir çıra goýmak. Meselem, eger komnatyňyzda diňe bir ýerden çıra düşýän bolsa, onda bu jaýyňyzyň içine hem garaňky görkezýär, gözüňiz agyrýar we ýalňyş dizaýn hasap edilýär. Şoň üçin bir komnatda hökmen 2-3 tane çıralary ulanmak dogry hasap edilýär. Meselem, bir lustra bolsa, beýlekiňizi stenaňyza ýa-da stoluňyza lampa şeklinde ulanyp bilýäňiz. Ýa-da şu şekilde pataloňyza 2 görnüşde swet goýup, oturýan ýeriňize hem bir lampa goýup bilýäňiz. Komnatyňyza 2-3 tane çıra goýmak dogry hasaplanmagynyň sebäbi jaýyňyzyň içini dogry ýagtylandyrýar we meselem oturup kitap okanyňyzda ýa-da bir zat göreňizde hemmesini ýakman diňe lampany açyk goýup bilýäňiz. Ýa-da gerekli ulanjak çyralaňyzy ýakyp ulanyp bilýäňiz. Şoň üçin dizaýn edeňizde şu zatlara öns bermegi ýadyňyzdan çykarmaň. Şu günkü videomuz şulardan ibaret. Eger videomuzy halamazsaňyz like basyp dostlaryňyz bilen paýlaşmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Göreňiz üçin sag bolun.